Atabay halifam ýaşygyny görkezip durduňyz. Sen olma yokturma koydun beni sen almanı diydin ona sen divana men pervana mehri cemal ağlasam ağlayan men sen mehrini göreyim men mehri cemal Beýlede sizden soraýarlarmy Atabaýyň oglumy, jigsimi? her kaçanam sorul ya ol. Doğru. Magazyna gireyin. Ha. O nire tapaw yok. Ýöne fanat bolup şoň yörüýüşine maljak bolup, şoň hereketine maljak bolup, şoň sesine öwrenjek bolup. O göräýän şodatlar, ýaşy berýäňiz. Hawa, şoň göwnüm galkynyp gidýär-de şol adam görsem. Şumak adam. Atabaý Pahir men Hiç bilmem. bu tanıyan aslında ýerde gurdum. Menim edil fanadym, edil aýdym bolup nemedibä gitmedim bolýan. Aýdymlaryny goýarýardym. Özünem ýakyndan tanıýardym. Şeýle süňkü ýumşak adamdy. Hawa. Özünden näçe ýaşkyçylary da ağam diýip ýürlenirdi. Şol ýadymda galypdyr, biz zakem kiçi ogullary ýaly bolýan. Biz görsek ay ağam şeýle. Diňe ağam ağzynda. Şoň şunem fiýlen adam hormatlan adam iýilçini, iýdini, iýzam goýup gitdi tuweleme, sizem tuweleme şoň iýdinden ýörek gidip barýaňyz. Gelecekde de işçäňizde üstünlük